Liwap vilayetinin käbir etraplarının häkimetleri 2021-nji ýyl üçin adyk paýlarynyň ilata dogly paýlanandygy barada raýatlary ýyllyk paýok kartoçkalaryna gol çekmäge mejbur edýär. Ýöne raýatlar käbir adyk paýlarynyň şolsanda paýta ýagynyň indi 5 aýa golay wagt bäri berilmeýändigini aýdýarlar. Bu ýagdaýlaryň jekmejekleri barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Liwapdan maglumat berýär. Farab etrafyndaky döwlet dukanlarynyň işgärleri şeýlede Mawtumly, Frunze ve bitki owalarının arçynlary we Farab şäher ýaşaýyş jaý dolandyryş edarasynyň işgärleri raýatlara jaň edip paýogyň beriljekdigini aýdyp olary aldaýarlar we dukana çagyrýarlar. Ýöne ýaşaýjylar dukana baranda olary soňky 5 aýyň adyk paýogyny dol alandygy barada ýyllyk paýok kartoçkalaryna gol çekmäge mejbur edýärler diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran Farably ýaşaýjy 1 dekabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Onuň sözlerine göre şondan soň resmiler raýatlaryň paýok kartoçkalaryny ýygnap alýarlar. Farabyň häkimetleri raýatlar bu kartoçka gol çekmekden ýüze görse, onda olary döwlet edara kärhanlarynda işleýän maşgala agdasynyň ýa-da garyndaşynyň işden çykaryljakdygy barada haýbat atýarlar. Büdjet işgärlerine bolsa gol çekmedikleriň işden boşadyljakdygy barada gösgöni duýduruş edilýär. Käbir owalary indi 5 aýa golay wagt bäri paýta ýagy we beýleki adyk paýoklary paýlanmady. Muňa garamadan ilaty gol çekmäge mejbur edýärler diýip Farably ýaşaýjy sözüne goşdy. Bu çäreler däne we darganat etraplarynda hem geçirilýär. Bu barada agdalýan etraplaryň bir näçe ýaşaýjysy habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan ýagdaýdan habarly Liwaply çeşmämiz resmiýetiň bu tagallalarynyň dekabr aýynyň başynda geçiriljek hökümet maslahaty bilen baglanşyklydygyny aýdýar. Liwaply resmiýetler bu çäreleri ministrler kabinetiniň şu aýyň başynda geçiriljek meclisinde ýurdun söwda pudagyna jogapkär resmiýetleriň şolsanda Türkmenistanyň söwda we daşary ykdysady aratnaşyklar ministrliginiň ýurt raýatlaryna adyk paýlarynyň dolu paýlanandygy barada hasabat bermek üçin edýärler diýip çeşmämiz 1 dekabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Adatlyk baýdylanlar barada goşmaça maglumat ýa kommentariýa almak üçin Farab etrap häkimligi bilen habarlaşmaga synanyşdy. Ýöne redaksiyamyzyň 1 dekabrda saat 13:30-16:30 aralygynda telefon arkaly eden synanyşyklary netije bermedi. Liwabyň häkimetleri ilaty berilmedik adyk paýoklarynyň dolu berilendigi barada gol çekmäge mejbur edýärkä, sebitde paýta ýagynyň bahasy ýene gymmatlap başlady. 1,5 litr ýagyň hususy söwdadaky bahasy darganatyda 80 manada, Farabda 77 manada ýetdi. Mundan bir aý çemesi odol onuň bahasy 60 manada çenli arzanlapdy. Sebitiň ýag zawodlarynda çiğ malyň şolsanda paýta çygynyň adygy sebäpli künjaranyň 1 kilogramy hem 8 manada gymmatlady diýip Farably ýaşaýjy belledi. Bu aralykda garaşsyz neşir ösümlik ýagynyň üçünçligi bilen bagly problemanyň Daşow welaýetinde hem saklanyp galýandygyny habar berýär. Ilatyň noýabr aýy üçin adyk paýynyň düzüminde tutuş maşgala üçin 2 towuk budy, 1 kilogram şeker we maşgalanyň her bir agdasy üçin ýarym litr paýta ýagy paýlandy. Şeýle-de adam başyna 5 kilogram un berildi. Ýöne bu sentyabr aýynda berilmeli paýokdy. Ýaşaýjylar noýabrda günewakar ýagynyň hem berilmegine garaşýardylar. Ýöne bu önüm döwlet dukanlaryna getirilmedi diýip Türkmenistanyň Kronikasy neşiri 30 noýabrda çap eden habarynda belleýär. Türkmenistanda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň fonunda döwlet dukanlarynda adyk önümleriniň üçünçligi bilen bagly problema saklanyp galýar. Adyk önümleriniň hususy söwda nokotlarynaky gymmatçylygy agyr ykdysady kynçylyklar sebäpli grupdan düşen köp maşgalany subsidiýalenen bahadan satylýan adyk önümlerine garaşly goýýar. Soňky aýlarda häkimetler ilata paýlanýan adyk paýlarynyň möçürini hem ýygyderli adalýarlar. 16 noýabrda Şamata habarçymyz köşü ýaşaýyş jaý toplumynda indi bir jaýda näçe maşgalanyň hasapda durandygyna garamazdan her jaý üçin diňe bir sany adyk paýynyň paýlanyp başlanandygyny habar berdi. Mundan ozal häkimetler bir jaýda ýaşaýan maşgallaryň her birine aýry-aýry adyk paýlaryny paýlaýardylar. Türkmen häkimetleri ne ykdysady kynçylyklara ne de adyk ýeter ýetmezçiligini boyun alýarlar. Muňa derek olar daşary döwletlere ynsanperwer kömegini iýberýärler. Şeýle-de ýurtdan eksport edilýän adyk önümleriniň möçürini artdyrýarlar.